Şuun Mağtumladnaq Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Türkmenistan'ın prezidenti Hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow'un dasarı siyasati, paraxatçılık ve durnuqlu ötüşatlı xalqara ilmi maslahatı geçirildi. Onu Türkmenistan'ın hükümet ağdaları, ministerlikler ve puduq idaralan, xabar verişleri istelen vekilleri şeyle de talip yaşlar qatnaşdılar. Maslahatda Hormatly Prezidentimizin Birleşen Milletler Gurulmasının Baş Assambleyasının 66. meclisini öňe süren başlanışları ara alınıp maslahatlaşıldı. Maslahatda yurdumuzun ministerler kabinetinin ağdaları, ministerlikler ve puduq idaralan yolbaşçılar, Türkmenistan'da işleyen halkara kurumlar ve diplomatik vekilxanalar, şeylerde cemiyetçilik kurumlarının, Alimler Akademiyasının, xabar verişleri işlerinin vekilleri, yuqori okuw mekteplerining muallimleri ve talipler qatnaşdylar. Birleşen Milletler Gurulmasının Baş Assambleyasının 66. meclisi Milletler Birleşigine ağda döwletlerin tagallalaryny netijeli ulaşdyrmak boýunça döwrüň talaplarına laýyk kelgen täze paraxatçylyk tertibini ýygyderli we alalaşykly ýagdaýda emele getirmek işin kitaplarlaryň waka urildi. Döwlet başçylygynyň Birleşen Milletler Gurulmasynyň Belent münberine neden tarihi çykyşy, 20-nji asyryň wehimlerini ýeňip geçmegiň ýoluny möhüm tapgyrlary we anyk adymlar kesgitledi. Türkmen lideriniň halkara birleşiginiň 3-nji müňylyň maksatlaryny we wedipelerini üstünlikli durmuşa geçirmegi uğur edilýän hemde siyasi, diplomatik, iqtisadi, intellektual we guramaçylyk feriştelerining bir ýere jemlemegi gönükdirilen derwayet başlangyçlary uly golluk tapdy. Bu başlangyçlary we maksatlary durmuşa geçirmegiň ýolunaky üstünlik ýurtlaryň we halklaryň utoşukly hemde alalaşykly gatnaşyklaryna, adamlaryň hoşniyetli erkine baglyr. Täze halkyn şeýamyny Türkmenistan öz lideriniň başda durmagyny, özüni giň halkary hyzmatdaşlygy noktaý nazaryna gyşarnykda ergen döwlet hökmüne ma'lum edip, häzirki zaman dünýäniň wajib meselelerini çözgüdine hil taýdan täze çemeleşmeleri aýan edýär. Hormatly prezidentimiziň siyasi, iqtisadi, energetika, ekologiýa we gumanitar meselelerini gurşap alýan dörejilikli başlangyçlary muňa iň oňa suwutnamasydyr. Olan kim mesem yeketek pikire, ötüş arkaly paraxatçylyga ýörülgesine gulluk edýändir. Bu teklipler Milletler Birleşigi tarapyndan iqrar edilmegi we gollanylmagy, Türkmenistanyň Belent awraýynyň we hormatly prezidentimiziň oňyn siýasatlarynyň dünýä jemgyýetçiligine gollanýanynyň hemde ýurdumyzyň daşary siýasat işiniň täze wezýetimleri açýanlygynyň inkar edip bolmajak tutnamadyr. Şeýlede maslahatyň barşynda dinlenen çykyşlarda döwlet başçylarynyň halkara başlangyçlarynyň iqtisady ugry, olaň deňlik, insanperwerlik we adalatlyk, medeniýetary gepleşikler yürürlüğü esasında doğru meçhurdaki halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine gönükdirilmegi, strategik durnuqlygy we ötüşi üçin etmegiň netijeli uğurlarynyň kemaly ilmigi ýaly meseleler giňden beýan edildi. Türkmenistanyň täze başlangyçlarynyň döwletleň we halklaryň durnuqly ötüşiniň, paraxatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmeginiň hatiratynä halkara hyzmatdaşlygyň menen beýlegen giňeldilmegine we çuňlaşdyrylmagyna ýardam etjekdigine bolan umumy anam çykyşlyň esasyny düzdi. Men Miroslav Yencha, Birleşen Milletler Gurulmasynyň Merkezi Aziýada öňňäs diplomatiýa boýunça tewit merkeziniň ýolbaşçysy. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň sevdiň ýurtlarynyň bähwitlerine bolşýaly, tutuş dünýäniň bähwitine laýyk gelýän paraxatçylyk hemde durnuqly ötüşi üçin etmek boýunça öňe süren teklipleri diňe bir sevitde däl, eýsem tutuş dünýäde paraxatçylygy gowra saklamagy we berkitmekligi, hyzmat etmekligi gönükdirilendir. Türkmenistan Birleşen Milletler Gurulmasynyň howandarlygynda ähli halkara meselelerini çözmekde siýasy diplomatik ferişteleri ulanmak hakyndaky halkara hukuk resminamasyny, zarnamany işläp taýýarlamagy teklip etdi. Onun kabul edilmegi halkara gatnaşyklarynyň gadalaşmagyna gurrunçly täsir eder. Çünki hormatly prezidentiň Birleşen Milletler Gurulmasynyň Baş Assambleyasiniň meclisinde aýdýaly, häzir meseleleri güýç ulanyp çözmegiň geljeginiň ýokdugyny, onun gapmagarçylyklaryň çeşmelerini we sebäplerini aradan aýyrmaýanlygyny, hemde köp halatlarda dawalardan soňky döwürde ýüze çykýan sowallaryň köpsini oňun jogaplary üçin şertleri döretmeýändigini düşünýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň işiň paraxatçylyk söýjülik siýasaty, onuň giýesiýatydan ýerleşi, şeýlekem tutuş adamlaryň gullugyna gönükdirilmegi maksat edilýän ägir türlü mümkinçilikleri, ähli halklaryň awadançylygynyň berkarar bolmagyny isleýän döwlet hökümindäki ornuny kesgitleýär. Men şu fırsatdan peýdalanyp taryhy ähmiýeti ega bolan tutumly halkara başlangyçlaryny öňe sürýän we olaryň durmuşa geçirilmegi uğruna ýygyderli tagalla edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine täze ruwaçlyklary berk jan taglyk arzu edýän. Sag bolun. Maslahat gatnaşçylar milli liderimiz tarapyndan Birleşen Milletler Gurulmasynyň Baş Assambleyasiniň 66-njy maslahatyna öňe sürülen teklipleriň taryhy ähmiýetini wagt etmek hemde düşündirmek boýunça öňde durýan wezipelerim kesgitlediler. Halkara maslahatyň ahyryny oň gatnaşçylar hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Maslahatyň çägini çeperçilik we kitap eserlerini özüne jemlän sergen boldy. Bu ýerde şekillendiriş hemde amaly haşan sungutyna degişli işler görkezildi. Kitap sergisinde hormatly prezidentimiziň dürli dillerden neşir edilen işleri esasy ornaldy.
Şeýle-de matlata gatnaşçylar ýurdumyzyň taryhyna we medeniýetine oňşuň kununa bagyşlanan iň türkmen neşirleri, döwürleni we publisistik edebiýatlar bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar.